Türkmenistanyň bilim we terbiýetçilik edaralarynda täze 2023-24 okuw ýylynyň başlanmagyna sanlyja gün galdy. Şu günler Balkan welaýatynyň Çağalar baglarynyň terbiýetçileri enatalaryň ellerine körpeleriň 1 sentýabrda ýanlary bilen getirmeli esbaplarynyň we haritlarynyň sanawyny gowşurýarlar. Enatalaryň ençemesi Çağalar baglarynyň özlerinden edýän talaplarynyň ýyl-ýyldan artýandygyny aýdyp sanawy nägilelik bildirýär. Adatlyk radiosynyň bu barada 28 awgustda sebitden maglumat beren habarçysy sanawyň Çağalar baglarynyň körpeleri mektebe taýýarlayan toparlaryna gatnajak körpelerden talap edilýändigini aýdýar. Bu sanawda bir sany uly gutu standart list, bir sany uly we bir sany kiçi papka, bir gutu ruçka, renkli kagaz, türlü renkdäki galamlar, sada galam lineyka, 10 sany kletka, ýagny darçylykly depterler, albom, ýelim hajathana kagazy, çyg salfetka, gapgaç, ýuwuji serişde tarelka, çemçe, bakal we düzülýän oýnawaçlar bar. Dip habarçymyz aýtdy. Balkanly enatalardan agzalan sanawdaky esbaplaryň ählisini iňgiç öňümizde kepdäniň başyna çenli ýagny 4 sentýabra çenli Çağalar bagyna tawşyrmak talap edilýär. Enatalaryň ençemesi sanawdaky esbaplaryň ählisini birde satyn almagyň örän kyndygyny aýdyp, olaryň her hepde bir bölegini getirip bermegi haýyş edýärler. Käbir enatalaryň haýyşy kanatlandyrylsa-da köpüsiniň reddedilýär. Esbaplaryň we haritlaryň bahasy 200-300 manat aralygynda bolýar. Bu ykdysady kynçylyklaryň arasynda gurupdan düşen köp maşgala üçin uly serişde diýip Balkanly bir ene aýtdy. Köp enata Çağalar baglarynyň ýolbaşçylarynyň özlerinden edýän talaplarynyň ýyl-ýyldan artýandygyny aýdyp sanawy nägilelik bildirýär. Türkmenistanyň bilim edaralarynda etadanam Çağalar baglarynda zerur bolan zatlaryň ählisi enatalaryň üstüne atylýar. Çağalar baglarynda abatlaýyş işlerini geçirmek üçin hem enatalardan pul ýygnalýar. Galy berse-de çağaňy Çağalar bagyna nowatsız ýerleşdirmek üçin de 200-300 Amerikan dollarynda para tölemeli. Dip Balkanly başga bir ene gurrun berdi. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Balkanyň bilim bölümünden kommentari alyp bilmedi.